Nury, sen merzawec. Merzawec, naturalnyý merzawec. Men saňa öň hiç zat diýmedim. Aý, ladno, u nego diktatorskiý zamaşki. Ýöne sen meň baýdagymy, meň baýdagymy depgelediň. Sen Berdimuhamedowyň baýdagyny däl, meň baýdagymy depgelediň. Bu baýdakda meň ata-babamyň nemeleri, gölleri. Düşünýäňmi? Gorkaklar çykanoklar diýen, görýäňmi? Gorkaklar çykanoklar akasy. Hmm. Men Angliýaň baýdagynda gezip ýöremak Nury. Men öz baýdagym diýip ýörün birinji oçert. Sebäbi men nirä barsam men türkmen diýip aýdýan. Halkyň ýagdaýyny bilip, şo taýdaky presi bilip gorkak diýmeleri onda bolýa bizä gorkak. Men ot halk men gorkak diýeli. A sen gorkak bolmasaň o taýda ediňdä. Adam tapawudy o ta ontäk şoň tapawudyny bilmeseňiz. Demokratiýa diýýäňiz polisiýa. Poli hiç zat ýok. Dawayte çeýe takym Hydyrow goýberiň türmeden-ä. Hä?